بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا والشفيعنا سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّاňiziň taat ve ibadetlerinizi, salih amallarinizi, Hudaý üçin oturşuklaryňyz we mehabbetleriniz we tamam duaýy haýrleriniz lütfu keremi bile kabul edip de hemmäňize ilgun içeriğiniz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, oğul gyzyňyz dünýä we ahiret saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Hudaý Taala ýurdumuzy parahat edip, watanymyz emniyet bolup, dinimiz, dünýämiz abatlykda içer daşarly bilen mehabbetde ýaşamagymyzdan aýyrmasyn inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 60-njy ýaşynda Haybar feth bolup ahirki gürrüňlerinden inşallah Hudaý köplediginden bigijide de Haybar feth bolanyň ahirlaryna iki tane bolan wakyany hyzmatyňyza ýetirip, içinden almaly dersler, içinden bir gowy düşünilmeli, hakykatan bilmeli we içinden bir gysgadyk gelýän soragyň jogaby bile inşallah Allah Taala köklediginden hyzmatyňyza ýetirersin inşallah. Haybar jeňiniň öwýanna jaa rajulun minal a'rabi إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمن به واتبعه. Geçen hefte ahirki daqiqalarına vaqt bolmany bir hefte qalan gürrüňlerden. Oyun üstünde, mal üstünde ýaşap biren araplaryň biri Peygamberimiziň mübarek huzuryna gelip musulman bolup aham faqala uhajiru ma'aka. Men nipterim bir fursat gelse, sen menen bir ýaňa gitmeli bolsa men gitjek diýip, bir jeňe ýa bir ýurda gitmeli bolsa, men din islamyň hyzmatyny diýip durup durýan sahaba. Fa awsa bihi sallallahu aleyhi we sellem ba'da ashabihi. Oň Peygamberimiz sahabalarynyň birine şunu saklaň, çaý suwun berin, gözleň diýip birine tapşyrypdyr. Her hal bir neçe wagt şoň öýünde bolmaly bolupdyr. Oham Haybar jeňi bolanna ýanky adam Peygamberimiziň ýanyndan Haybar jeňine de gidipdir. Falamma kanat gazwatu Haybar ghanama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey'an faqasamahu. Ve qasama sallallahu aleyhi ve sellem lil a'rabi fa'utiya ashabuhu ma qusima lahu. Oham bir neçe
qalaları fethedillerini, Haybar'ın bir neçe qalasını fethedillerini, kan içinde iyibiçi ve beyliki amwal, mal varmıştı, mata varmıştı, cins varmıştı. Allah Teala da Peygamberimize o musulmanlara halal eden zadi, bir musulman kafir cin olsa, kafir iyidini serfilip kaçta, arada kafirin qalan iyibiçkisi, kafirin zadi, eslehesi ya nämesi olsa, musulmanlara halal şu. On adına Türkmen olca deyip aytiye. Mali ganimet diyerler şu. Ve her hal, şu olcadan Peygamberimiz bir miqdar yetip, bunu sahabaların ahine bölüptür, ve yankı täze gelin, täze musulman bol jenge meydany gelin musulmanın payını koyuptur, şomuğu yokmuştuk. Bölünne. O arkanı saklamağa nigahvanıya gidiptir. Qaragul olup, saklayançı olup, arkadamış. Qav kulağasan, hevre içinde oluqan gürünler var, hususan içinde ders qatken. فَلَمَّا جَاءَ دَفَعَهُ إِلَيْهِ فَقَالَ مَا هَذَا Oham geliptir sonra om yoldaşlara aydıptır şu bir miqdar mal Peygamberimiz sana bölüp koydu şimdi. Bu näme diptir? Ondan Peygamberimiz sana çıkar koydu, şunu bölüp koydu diptirler. Ondan ol aydıptır. Şu zatçalar alıp Peygamberimizin mübarek huzuruna varıp aydıptır. Ya Resulallah, ma hada? Bu miqdar mal näme diptir? Ondan Peygamberimiz aydıptır. Bu bir olcadan mal, halalcak mal, men sana şunu bölüp koydum diptir. Ondan o sahaba aydıptır. Ma ala hada ittaba'tuka. Walakin ittaba'tuka ala an urma hahuna. Ve aşara biyedihi ila halqihi. Ya Resulallah, men kuvalsa men kidir diptir. Yöne, men ulul qaydışım, kafirler basıp, kafirlerin mallarını iyi olur deyip, onun çürüme qaydamak men diptir. Mettaba'tuka ala hada. Kan mal yetişer, kan olca yetişer, kan puldar olur nip, onun çiğnesini yedine düşüp gelemek. Walakin ittaba'tuka ala an urma hahuna. Men iyiliğine düşüp qaydanımın niyetim şey, men ştamdım bir ok digmezim qam men diptir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem, in tastuqillaha ta'ala yusaddiqka. In tastuqillaha ta'ala yusaddiqka. Onna aydıptır, sen kepit çanın menen aydiyan bolsan, Huday için çanın menen aydiyan bolsan, Huday sen çanını yüze çıkarar diptir. Eğer çanın menen aydiyan bolsan, Huday sen çanın yüze çıkarar. Sümme nehada ila qitalil aduvi. Aham jeng meydanı gidiptir. Şol Haybar feth bolanna 20 tane sahabadan şehit bolýar. Şoň biri ýanky täze musulman bolanmış. Aham jenge gidipdir. Qalan qal'alar fethetbäge, onda dogur boyundan ok diýip bätinden gidip aňyndan çykypdyr. Fa utiya bihi ila an-nabi sallallahu alayhi we sellem we huwa maqtul. Ol Peygamberimiň ýanyna aýtdy da, men de mallan çürem gelemek, men şu boynumdan bir ok diýip bätinden gidip aňyrtyndan çykmarmy ka? Men şundan çürem geldim diýipdir. Edil aýdyş ýanly bolupdyr. Aham Peygamberimiň mübarek huzuruna getiripdirler. Peygamberimiz näme diýipdir? Huwa? Qalu na'am. Halki koyun üstünden gelen çarwa musulman şimi diýipdir. Türkmen çarwa diye koyun üstünde ýaşaýany. O bir eýip kelime däl ha. Şäherde ýaşaýany Türkmen çomur diye, koyun üstünde ýaşaýany çarwa diýip aýdýar. Aham, şu koyun üstünde çarwa täze musulman bol, boyunny işare eden sahaba mı şey diýipdir? Am aýdypdyr la Havwa diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, sadaqallahu taala fasaddaqahu. Bu çyny bilen aýdypdyr, Hudaý da myň çynyny ýüze çykardy. Ýyny näme bolsa gawy? Peygamberimiz näme den bolsa gawy? فكفنه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في جبته ثم قدمه فصلى عليه. Aham Peygamberimizin bir dolanıp duran bir giyimi, giymemeňdeş bir zady barmy, şonu mübarek gerşinden çykaryp, şonu
yankı şehit bolany kefen edipdir. Özünün mübarek giyimini yankı şehit bolana kefen edipdir. Aham ewe geçirip şu taada bas sahabalar bilen Peygamberimiz imam bolup ona cenaze okuyupdir. Aham dua edipdir. Duasını var. Allahumma hada abduka kharaja muhajiran fi sabilika qutila shahidan ve ana alayhi shahidun. Akhrajahu Nisai ve Tahawi ve Hakim. Dua etipdir Peygamberimiz. Ey bar Hudaya, şur men sahaban, men yarlımın biri, şu Huday için din izzet tapsın deyip çıktı, öyle de şehit bollu, men de şuna şayat diptir. Men de şuna şahat bolyan diptir. Men de şuna guvah beryan diptir. Men de şuna şahitlik beryan diptir. Şula adam Huday için çıktı ve şehit de bollu deyip dua etiptir. Yani men bokurduğumdan, boynumdan ok girip, şundan çıksın deyip, yani şu yurtlarda iman yayrasın, Kur'an yayrasın, din yürüysün, mescitler döresin, ve ta kıyamata çili İslam dini yürüysün, Müslümançılık yürüysün, ve şu mahalle çili de İslam yürüy ve tişatada Kur'an okuliye, mescitler var, adamlar çekiliye, şu direk boyullarını ve carlarını feda eden büyük insanların kanlar dökülmek bilen molttur. Aham inni biz özümüz bir qıysacık alaylı dersimizi, aham yankılı adamla necire cüret edip basımlıkta carlarını beriyerle şu sorun cevabına yiyin Huday için. Evvelen ey imanlı doğalla. Şıl adam Müslüman bolanına vakt geçmendir. Bolsa bir 3 ay olupdur ya bolmandır. Aham Peygamberimizin mübarek huzuruna aydoti, men canım çıkmadan çüreyim geldim men sen menen diyoti. Ey şıl adamlar, Hudaýyň dininden çüreyim, İslam dininden çüreyim, Muhammed Peygamberin hak getiren dininden çüreyim aleyhissalatu vesselam. Kur'an için, hemmesinin anartı Allah için, ey canlarını feda etipdirler. Ey canlarını veripdirler. Ey damak qallarını döküpdirler. Bulan zindagisi yokmuştuk mi? Oğlun uşağı yokmuştuk mi? Ya nauzu billah bulara ahmak diyecek mi? Ola zindaginin lezzetini bilmeye diyecek mi? Ya ola adamla değerli diyecek mi? Näme at takmalı şey buzurgvarları ki Resulullah'dan özünün giyimini çıkarıp şunu dolap kefellep dua ediyorti. Näme diyecek şu adamlara? Hobboliye inni ikimiz canımıza berip bilmeyiz. Ey can nosla vaktimiz giyin vaktimiz 24 saatin içinde birce saatini dinin izzetinden çüreyim, din ravaş tapmadan çüreyim, insanların kalplerine iman yürüymeden çüreyim, Kur'an-ı Kerim izzet tapmadan çüreyim, Kur'an-ı Kerim öğretyen köfülmeden çüreyim. 24 saatin içinden bir saat koyup bilyas mi? O yayliğin vaktimizi. Özüm oturuşağımız var. Günne bir oturuyandır. Ya hele yoğlanışağımız bilen, ya enatamız bilen, ya ayal erkek doğullamız bilen, ya doğaslamız bilen. Günne bir oturuyandır. Heften içinde bir cığının Huday içinde koyda oturuşta. Ne kadar aklınma, ne kadar derinliğinma, ne kadar öz derinliğimizden razı, ne kadar öz tecrübelimiz var, ne kadar bizim savadımız var ki himmemizde var savat bolupdur. Şu özümüzün fehmimizi bilen, şuurumuzu bilen, derinliğimizi bilen, savadımızı bilen dinimize bir hiftede bir saatlik vakt koymalı değil mi? Hizmetten çüreyim dinimize. O canımızı verip, bundan ok girip, bundan çıksın deyip başarmayız biz. O cüre cüretimiz de yok, o cüre kudreti imanimiz de yok, o cüre kudreti ruhanimiz de yok. Ondan hekkan etek deyatiz. Vaktimiz var koyayım, Adaçık vaktimiz, adaçık derinliğimiz, şiice şuurundan bir çıkmalılar hakikaten bir duracak bolsak, hakikaten Resulullah'ın yaşayışına gidip ders alıp geçecek bolsak, hi olman bir iyice şu adamın gurrununa koymalı, şu buzurgvarın, şu şiir mert insanın gurrunun üstünde durmalı biz. Hele yolun şoğunu oturşiyaz, neçe vakt koyuyaz? Mahvaralığın başında, ya bidirek vakt koşuyu olup da,
Vakt koşi adını var. Vakt koşi yani vakt yani bir direkt zat şonu öldürmeli, dargatmalı. Şondan çürüyüm vaktlar geçiye, oturuşuklar geçiye. Ya bir neçe necelik gül yanık. Yine ösüp bayan oğlan 16 yaşında, 17 yaşında, 18 yaşında. Necelik Kur'an-ı Kerim kalbine singdirmeli oğlan. Görsün bir hafa yerlerde, bir kalyan ya şonu mengdeş bir otoklarda vaktlarını geçirip, öldürünün necelik istidatlarını köretip ömürlerini geçirip var ya. Sen düşündürmeli aşağı. Sen barmalı, daha iyi demeli, yegen demeli, tanışındır, çıkanındır, banlıyındır, candı honcum, köretme ödüm demeli. Bir insanları özle, o erti, bir gün, men 20 yaşayın, bütün insanların, bütün akıllı adamların bir aydan görürünü var. Nehme deyiptirle? Men zayya'a yevmehu zayya'a gadehu. Men zayya'a yevmehu zayya'a gadehu. Bütün akıllı insanların aydan kefşi. Şunu zaylayan adam ertiğini zaylar. Şunu zaylayan adam ertiğini zaylar. Yo men ertiği qovu olacak. Men 20 varamda qovu olacak. Men 30'a varamda qovu olacak. Şunu zaylattım. Şu ertiği zaylanıyor da şol adamın. Bu bir kanunu kulli. Bütün akıllı insanların aydan kefi. Men zayya'a yevmehu zayya'a gadehu. Şunun zaylayan adam mı? Men ertiği qovu olacak diye. Ertiğini zaylayan da şu. Şun başla şununla. Dosti, ballıdi, ayalli, adamsını, enatan doğanına ve adamlar necire hizmet etiptirler. Yönü bir hakikat görürün ma? Türkmen ilin içinde zaten jenetiki Türkmenin bir vücuduna bir zat ba, Allah Teala'ya aşık olmak. Son Türkmenin bir sadegi ba, bir ahlas ba, bir kara bağrılık ba. Ken gelillerde, ken gıyırlarda, kan jowan oğlanlarda Türkmenin içinde evliya olup oturmağa istedadı adam kan. Hatta men şikefim soňram eşitsele şol başka yerlerde okuyup berenne bolsa, ya hafa yerlerde girip berenne bolsa, ya bir yaman yoldaşları bolup da şimen gurrunum eşitse öz gow düşünýändir. Ýüreğiniň eteginden narahat bolup gedip, ýüreğiniň eteginden en atasynyň ihlas ýadyna düşüp, ýüreğiniň eteginden atalabasy bir evliya adam bolup geçeldigini bilýän kan gelilleri var, kan gıyırları var. Kan jowan erkek adamlar ba, ýöne heyf hem karnyň gowuny berjek bolup, hem danışga ýysynyň gowuny berjek bolup, hem otagynyň de gowuny berjek bolup, ya bir nefere hawa berjek bolup, özüniň nur ýaly istedadyny köretip geçirip barýarlar kullar. Ýoksa öýledi bilýär ha şol gelin, şol gyýyl oglan, şol jowan oglan istedady ba, ve karanqıda ve halvatta Allah Teala aşık bolup, ey Rabbim Allah diýmege amadigisi ba, ýöne ara gününi yalandan geçirip berdi. Şimen kefim eşti öz bilýändir şo çizrek istedady ba adamlar. Ki yalandan Hudaýdan daşlykda ya danışgalaryna, ya bazarlaryna, ya öýlerine, ya oturşyklarda köretip geçip barýar istedadyny. Wagtlaryny moz geçirip barýar. Beter boş geçirip barýar. Geley talep gözüň ibrat bilen aç. Mehabbetsiz kişiden kuş bolup kaç. Bir benäň üstüne bir 5 dagyga durýly, ey Resulullah aýdypdyr. Men şundan geçsin ok tir mundan çyksyn diýipdir. Ok şundan girsin şundan çyksyn. Ay bolýa Hayberde janyny beripdir. Tamam bolupdyr. Allahu ekber bolly. Bolmada ahim be. Bir insanlar janyny feda etipdirler. Sofallah yarişan goway diýär, saňa maňa boş öýdäki gelin gyýylara. Geley talep gözüň ibrat bilen aç, mehabbetsiz kişiden kuş bolup kaç. Kuş nagat adamdan kaçak, wagtyky görýän hemsaýaň, wagtyky görýän ya öýüňde ya daşarda Hudaýa mehabbeti ýok adam menen oturşýan, kuş ýanak bolla kaç şol adamdan. Bererdir. Sen köretip barýandyr. Bir gysgaçyk soragyň jogabyny aýdyn, o ham geçeýin. Şol adamlar näjire janlaryny beripdir ham? Yani näme? Beyin rahati men janymy berjek diýip öldürün orta oklaýarlar. Bir düşünün yerlere başlaň. Bir imanlarynyň çok duran yerlere başla adamlar. Ha edil şu zamanyň adamlary hemme dünýä boýunça ne kadar dünýäk aşyk canlaryny berjek, emma şu pul aljaklar, şol mykdar öý aljaklar, dogundan kesiljek, dädeden kesiljek, ayallygyndan kesiljek, hiç kim bilen gatnaşjak gadyn, emma şu pul aljakdan, şu ýeri aljakdan, şu öýi aljakdan, şol ýurda aljakdan
Edil şol adam şu zamanın adamlar dünya aşık, olar dine aşıkmıştık. Her zattan ayrışık. Görýär kimin ilginin içinde? Her zada razı, emma şu dünya yetişecekten. Emma ola her zada razıymıştıkla, şu dine yetişecektenmiştikle. Şu dine hizmet edecektenmiştikle. Hop, näjire şol adamla özlen razı etýär? Hazreti Mevlana bir beytinden cevabını aydiye. Men mana aydiyanym şol adamlara bir wagt gümanymyda şek waswasa gidaman. Näjire öz jallaryn helak etipdirler. Näme ýolun şon äpberipdirler. Näme bijire bolýar diýipde fikrimiz ol beýik insanlara harap bolanmasyn. Hizome tire harife nar şot, tiregi reftu hemu anvar şot. Hizome tire harife nar şot, tiregi reftu hemu anvar şot. Agaç, gur agaç odun näme ýaraýar? Hiç zat. Gur agaçda emma özünü feda etýär odun içine. Odun içine oklanýar, näme bolýar? Yanýar, tamam bolýar. Emma näme bolýar? Nur bolýar. Ýalqym zeçýär. Çoýanyp durmaga haýryn ýetirýär. Emma şu duran ýerine näme haýr etýär gur agaç? Hiç zat. Emma özünü feda edýär, özünü oda oklanýar, tamam bolýar, tutsa bolýar diýär. Emma näme bolýar? Hizome tire harife nar şot, nar diýen ot. Tiregi reftu heme envar şot. Odunyň agaçlygy, çürüklügi galýam, galmýar. Nur bolýar. Durşunda nur bolýar. Odunyň ot ýakdan görün giýje. Durşunda nur bolýandyr. Bir insanlar özünün kalbotlaryny, özleriniň cesetlerini feda etipdirler dinden çürüm. Nur bolup beheşte gaşyn gitipdir. Hakikat görürler. İnsan maly wa şunu berýär Huda üçin sadaka. Pulu wa zekatyn berýär. Yani näme? Mal kemelýär? Ýok, içindäki ruhuny awdalýar. İçindäki ruhuny nurani etýär. Adam namaz okuyýar, içindäki ruhuny nurani etýär. Adam tomsun güllerini arada tutýar, içini nurani etýär. Aşlyk däl ol. Zekat berinin maly kemelmeýär. Ruhu geyf etýär. Ruhu nurani bolýar. Ruhi ýalfylýar. Bir adam hacı gitip gelýär Huda üçin malyk tökünmedi. Mal harc etmedi ki ruhuny awdallady. Haçan belli bolýar şo? Ölünni ruh çykanyny belli bolýar. Ölýär ruh aýrylýar-da, ruh şat bolsun diýip dua etmeýäsmi? Näme diýip el aýagy şat bolsun diýip dua etmeýäs? Näme diýip aýrylan adamyň kelletine dua etmeýäňiz? Näme diýip aýrylan adamyň galbine dua etmeýäňiz? Näme diýip aýrylan adamyň magzyna dua etmeýäňiz? Näme diýip aýrylan adamyň el aýagyna ýaňak doğdugyna akçy diýişine dua etmeýäňiz? Ruhu şat bolsun niýäňiz dämi? Şo ruhu şat bolsun, şo zatla bilen ozal özüniň ruhu şat bolýar, om ruh kalbotdan çykýar, cesetden çykýar, asmanlara gaşyn bar ýaqa ýalfyllak gitýär. Şonu bilýär, ol arada tutupdyr, ruhuny ýalfyllatypdyr. Ol zekat beripdir, maly kemelmändir, ruhu artypdyr, ruhunyň nury artypdyr. Aham ol bradami ke pul berýär, pul bereketli bolýar. Ol adamy ki mal berýär, maly bereketli bolýar. Alym berýär, almy bereketli bolýar. Jan berýär, jany jallara goşulyp jany bereketli bolýar. Şondan üçin ol adamlar janyny beripdirler. Ene sadece ol. Nan dahi az bahri haq nanat tahand, jan dahi az bahri haq janat tahand. Bir adam pul sadaka berýär, bereketli bolar diýmeýärmi? Alym berýär, alymyň bereketli bolar diýmeýärmi? Diýäler, janyň berseň-de janyň bereketli bolýar. Janyny jallara goşýarlar. Janyny jallara goşýarlar. Janyny jallara goşýarlar. Şondan çyrin bir insanlar hakykatan şoňa düşünüp janym feda diýenmişdikler. Qur'an-ı Kerimde hemmäňiz okuýýaňyz. Laha ma kasabat we alayha maktasabat. آمن الرسول çenneva. Laha ma kasabat ve alayha maktasabat. Qowlugy diýen özüňden çyrim qowlugy diýen diýipdir Hudaý Taala. Puluny sadaqaň berýän mescide ya dine hyzmet etýän ya fakir adama berýän ol garyby qowlugy etdiň muqadime. Öz ruhuňa qowlugy etýän. Öz ruhuňa qowlugy etýän. Hudaý aýtypdyr şun Qur'an-ı Kerimde. Laha ma kasabat we alayha maktasabat. Qowlugy etýän, özüňe qowlugy etýän. Günah iş etýär, bir adam haram iş etýär, zekat bermeýär hamana,
maly köfellim qadiye, ruhun garanqylat diye. Arada tutmaya, men bedenime zarar verecek diye, men öýlerlerine çaýsy uşşak diye, ruhunu garanqylat diye. Hudaýyň huzuruna namaz okuymaýa, ruhunu garanqylat diye. Haram işleri var ya, ruhunu garanqylat diye. Ondan için Allah Taala diye, laha ma kasabat ve aleyha maktasabat. Ey insan, gowluk etýän, özüňe gowluk etýän. Ey insan, telekelik etýän, özüňe telekelik etýän diýerlerşi. Inha tamam etdim men şu vardı bu görürüňi. Bir beýik insan janyny beripdir, özüne hayratipdir. Ruhi canlara goşulypdyr, cennete goşulypdyr. Allah'ın rahmetine giyipdir, Resulullah'ın kefenine giyipdir, Resulullah'ın duasyna giyipdir. Hak, iman, hakıl görürüňlere hyzmatyna ýetirildi, gadryny bilseň utarsyň. Emma Resulullah janyň görürüňiniň ýyzyna gereýliň. Bismillah. وبعد مقاسات الشدائد فتحت خيبر. كان zähmetler çekip bolip 20 sahaba şehit bolup Hayber'in bütün qal'alary musulmanlaryň eline gelýär. وسقطت سائر حصون خيبر بيد المسلمين. Tamam qal'ala feth bolýar musulmanlaryň eline düşýär. Emma Hayber feth bolandan soňra dünýä boýunça kafir musulmanyň taryhyny sept bolan bir ulaqan bir biýawrylyk gurrun bolupdyr Yahudilerden şerim. ولما فتحت خيبر واطمأن الناس جعلت امرأة يهودية سما لا يلبث أن يقتل من ساعته. bir Yahudi heleyin zenana, bir Yahudi zenana Peygamberimiz häzir Hayber'da feth bol tamam bolanna bir goýunyň bir dawaryň gerşine goluna Peygamberimiz gol gowy berýärmişdik malla. Goluna semradyn goýup bir semike içine girdi öldürýän semlerden. Beter şedid semlerdenmişdik. Goýup o ham hulasa akşam namazyň döwregine selimin teýýarla bişirip amaz etip goýupdyr. Beýleki Yahudlarda şondan habar barmışdyk. Keşi Muhammedi öldürüldükdir. فلما غابت الشمس وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم المغرب بالناس انصرف. Sahabalar bilen akşam namazı okuyup bolandan sonra öwürlüpdir. Görse bir zenana oti Yahudi zenanalardan. Ondan näme otyň qutadı dipdir. Peygamberimiz soradyr. Ya Ebel Qasim hadiyetun ahdaytuha lak. Sana bir sowgat getirdim, bir zahmet çekip nahar bişirdim dipdir. Hediye dipdir sana, iysen gowy boljak dipdir. Peygamberimiz bolýaýdy, goýa ýersipdir. Peygamberimiz hediye verilse alýarmışdy. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem udnu. Şöyle yakınına şu tadı bazı sahabeler gelin taşını alın eğilin dipdir. وتناول رسول الله صلى الله عليه وسلم الذراع. Aham evine koyulan kolun etinden Peygamberimiz mübarek elini uzatıp mübarek ağzına salıptır. Aham ağzına bir lokmanı salıptır. Bişir diyen yanına bir sahabe devamıştık. Peygamberimiz ağzına mübarek lokman alandan sonra ol bişir diyen sahabe de ağzına bir lokma oklaptır. Aham bişir diyen sahabe yumşarak yerindenmiştik, ol derru iyiptir. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارفعوا أيديكم فإن هذه الذراع تخبرني أنها مسمومة. Ey sahabalarım diptir. Koy elini yerde koyun diptir. Kol men semmidi ve ya Hudaý tarafından haber verýärşi diptir. Resulullah can ağzındakini çıkartır. Semmişi diptir. Emma bir miqdar zerrati Resulullah canın mübarek içine de gidipdir de. Aham bişir diyen sahaba aydiptir. Vellezî ekrameke faqad vecedtu zâlike fî akleti femâ mena'ani en alfadaha illa en unaqisa aleyke ta'ameke. Ya Resulullah men iydim diptir. Ağzımda qaçynat tuqan billim diptir bir zehir bir zat badığını, tagamsızlığını yöne çıkarsam fakat men ağzımda bir hafalık bağımı qadiydim ve çıkarsam sen yürüğün bulaştırıp sen naharına eziyet boların, mızahın boların mı qadiyip şu niyet bilen çıkarmadım ağzımdan diptir. Edebim saklayın diptir.
Sonra da o bişirir şoň üstüne şehit bolýar, ölýär şoň üstüne. Semin üstüne. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجمعوا لي من كان ها هنا من اليهود. Tamam Yahudiler üýşürün ştadyky ba Yahudiler dipdir. Hemmesini üýşürtdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem inni sa'ilukum an şey'in fehal antum sadiqiyya anhu. Men bir neçe zat sizden sorajak, siz dogrusyny aýdarsyňyzmy dipdir. Hawa aýdar dipdirler Yahudiler. Onda bir zat sorapdyr ata-babalarynyň Yahudiler Allah'tırlar. Ne Allah'yňyz dipdir. Sizin ata-babaňyz falany ki bilýäňiz ki dipdir. Aham Peygamberimiz aýtdyr, men bir zat sorasam dogrusyny aýdarsyňyzmy? Onda aýdar dipdirler. Onda şi dowara şi goýunyň etine sen goýduňyzmy dipdir. Olar aýdypdyrlar, "Naam, sen goýuldy şuna" dipdir. On Peygamberimiz aýdypdyr, "Näme dip şeýtdiňiz?" dipdir. Olar hokka edip, hile edip Peygamberimizi öldürjek bolmak niýetlerine barmışdyk. Aýdypdyrlar, "Aradna in kunta kadiban nastarih mink we in kunta nabiyyan lam yadurruka." Aýtýanym tahan etjek bolduk dipdir. Peygamber bolsaşyn iýmer, Peygamber diýdi ozy ölür dinarsaşyn elinden şondan şemsem goýduk dipdirler. Beýle bir bihaya, beýle bir biabire millet. Hemmesi de bilýärşin hak Muhammed, hak Peygamberdiň aleyhissalatu vesselam. Aham Peygamberimiz şu nahar bişiren denana hal getirdi, şon getirmek men ýanyma dipdir. Aham getiripdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, "Asmamta hadihi şata" sen zehar goýduňmy şoňa dipdir. Onna hawa dipdir. Kim aýtdy saňa dipdir. Onna şi goluňy özüme habar beripdi, şu zeherli semli diýip aýdýar dipdir. Onna näme dip goýduň dipdir ýanky denanaga. Qalat aradtu qatlaka. Seni öldürjek bolup goýdum dipdir. Qalat aradtu qatlaka. Seni öldürjek bolup goýdum dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Ma kana Allahu Taala li yusallitaki alayya." Sen heleyi Allah Taala münsüme musallat etmedi ve etmedi dem. Sen denanany Hudaý Taala münsüme musallat etmedi ve etmedi dem dipdir. İzinem bolsa gowy. Ilm zamanına ýaşap biren insan fakat musulmanlyň gurrunde bütün insaniýeti eşitdirmeli. Şu beýik insanyň Rasulullah janyň gurrunny. Asr ilmde, asr teknolojide, asr kompýuterde, asr faza diýip agzyny doldurup da ilmiň içinde ýaşap bäsdiýen insanyň eşitmeli gurrunlary şi. Qala al-ashabu radiyallahu anhum ala taqtulha? Ya Rasulullah öldürmeýäňmi dipdir. Peygamberimiz aýtdy, "La ve lem yeta'arrad laha ve lem yuaqibha." Geçtim dipdir, gidip dipdir. Afw etdim dipdir. Geçtim dipdir. Bir kep bilen tamam etipdir. Qala la ve lem yeta'arrad laha ve lem yuaqibha. Bütün tarihte bağırınşı. Yahudilerin tarihinde bağırınşı. Geçtim dipdir, gidip dipdir. Yani sonra ol sahaba şu semminin ölüye, semminin ayrılıya, on şoň üstünden qisas edip on doğanlarına şuna diye geçtiğiniz de qisas etseniz de özünüz bilýäňiz diye. Olar da bir qisas etjek diýip şonu öldürilýär. Emma Rasulullah janmen öz hakym geçtim diýipdir. Wahtajama alal kahil ve amara man akala minha bil ihtijam. Derro hijamet edýäne arkadan çırtıp kan aldırttır Resulullah'dan. Şu semin eserler ayrılsın deyip. Her kim de şuna hardan iyen olsa basın bırak hicamet etsin, arkasından çırtıp kan aldırsın deyiptir. İnsan bütün tarihinde şicirik bir kaviyul irada, şicirik bir kaviyul himmet, şicirik bir dayavluktu evde, şicirik bir sabırlı adam gördüm kan tarihi beşer, Muhammed Peygamber yani aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz doğunu ve dünya geleni ve eşitip duruz, bütün zererler, eziyetler, kelle ağırlar başına ba. Ama hiçbir bernama, hatta ahirki adamın yürüğünü ağırtacak, adamın alıp barayan yolunun çürüyüm adamı hastetecek, ne kadar ruh revanına, ne kadar yürüğüne ağıran düşecek, adamı sen verilse, o da gözünün ağırına seni öldürecektim deyip verilse, Hudaya men yadadım şu bernamalardan diyen ağ.
Bilin zamanımız fikretten görün. Fakat şikayet, fakat zeyrinmek, Türkmen şikayete zeyrinmek diye. Men düşmanımken, bana eziyet berýänken, bana näme etýänken, ýoksa men zor tesbih aýtýän, men namazyma gaýym, näme diýip men düşmanymkenligini bilemem. Benim düşmanym ýok ki. Resulullah can görün. Aleyhissalatu vesselam. Haýsy bir eziyetler, haýsy bir bernamalar Resulullah jany alyp galypdyr. Peygamberimiň alyp barýan ýolundan alyp galypdyr. İzini kulak atın. An Aişe es-Siddiqe radıyallahu anha قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرض موته الذي مات فيه. İnemiz Aişe es-Siddiqe diye radıyallahu anha Peygamberimiz 3 yıl şondan sonra 63 yaşında ayrılacak bolup dünýeden geçecek bolup duqada aýtdy. Ya Aişe ما أزال أجد ألم الطعام الذي أكلت بخيبر شو الخيبر دي إيان زهرن آوسي إتشم دي هادر دي بعدا ديبتر شو الخيبر دي إيان نهار خيبر دي إيان تخمن زهرن أسري شو إتشم دي وقت بana إذيك برياد دا شمحل بها إن دنيا دين إتشم دي آيرلار ديبتر دا يعني شي يغدين إتشم دي رسول الله جاني هيج بر أي من narahatim kan bana eziyet berýärlerken ay men günüm näjire bolarkan ay men ýadadım şu dünýeden sert boldum biýdar boldum dünýä nagat bana taryk jaýmyşdyk şu zatdy aýtmanlar näme diýip ýanqywurdum ruh nuraniymişdik ruh Allah bilenmişdik ruh por bereketmişdik ruh ýalfyllapdy düşüneýliň şuuruna jowan dost ikimiz adamyň içinde ulaqan dert ba bolsa İçinde olaqan dert ba bolsa, barmagyň ucundaky bir kart, bir bıçak birda tiýip urupdyr. Şoň daşyna çes burup, ýa qursatyp, özüňi gowuldanyň näme peýdasy içinde olaqan dertle tutup duqa. Hoş ketmen içindäki derdiňi ondan soňra daşyna ýetiş. Bir ýyl dünýä boýunça näme bolupdyr? Fakat daşa ýetiş bellen. Ruhda dert çekýärdi. Ruhyňda olaqan ýymryk ýanak yaralary bar, onu innelena. Ona asıl ahemiyet verilene Resulullah Can'ın ruh nuraniymiştik. Ve sen Müslümanına şu Resulullah Can'ın iyidine düşsen nuraniyet, ruhaniyet, lezzet, bereket ve dünyadan hastagi bolmani, dünyadan yadamani, dünyadan sert bolmani şikayetin adalar. Ahirkice deftayden 5 dakikada tamam edeyim. Haya mevrette. Son over gurruna girsem vaqtda az olacak ya on salatım aytmalı olacak. Ey bir Yahud millet nagat bir hayamıştıklar. Özleri aydı oti hak peygamber fakat düşmançılıktan bir kabul edemediği idine düşecek değerli. Odalı geçenler Kur'an-ı Kerim'de de var peygamberleri öldüren millet. Şu Resulullah Can'ın aleyhissalatu vesselam hak peygamberliğini bilip durup yeni nahara zehir koyup ona karşı necire uzatmalı. Adam Allah Teala'dan haya etmeli birimi utanmaly on gurruni peygamberimiz näme diýipdir şonu aýdyp tamam edeýin. Innal hayaa wal iimana qurina ma'an fa iza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar rawahu al-Bayhaqi. İçerlemizde özümüz gow düşünüp düşündireýin beýlik içerlemizde dostlamyda da peygamberimiz aýdypdyr. İman menen haya yani yüzün suwi yani adam bir günah işetjek bolanda Hudaýdan utanmak iman menen haya ikisini Hudaý bir ýerde goýdy diýipdir. Eger iman aýrylsa haya da aýrylýandyr. Eger haya aýrylsa iman da aýrylýandyr. Bir adamda iman ma haya ýok bolmaz diýipdir. Bir adamyň imany bolsa hayasy bardyr diýipdir. Emma bir adam bir haya olsa imanı da yoktur. O ikisi bahem yapşırıklı biri deyiptir. Peygamberimiz de aytıptır şeker. Allah Teala'dan dilemeli olacak. Hudaýa men yüzüm suulu olsun deyip. Hudaýa men hayalı adam bolayın deyip. Awval Allah Teala'dan haya etmeli. Bir adam haram iş etjek bolanna utanmaly öýdi. Hudaýa men şey etdim azamatyň beraberine deyip. Ondan sonra adamlardan utanmalı. Bir adama zulmetjek bolup, bir adama eziyet berjek bolup, ya her bir ýagdaýlary bolsun. Peygamberimiz diýen hayany
o darrak tasvir çekip aydıptır. Mübarek Resulullah'ın sözünü okuyup tamam edeyim. İnna Allah Teala iza arada en yuhlika abden naza'a minhu'l haya. Ey bu gurrun uluqan gurrun digini. Resulullah aydıptır. Bir adamın dargalığın bilecek bolsanız diptir. Yani bir adamı Allah Teala'nın qaharının sinelligini bilecek bolsanız, şol adamın yüzünün suyu yoktur, bir hayadır şol diptir. İydi. فَإِذَا نُزِعَ الْحَيَاءُ لَمْ تَلْقَهُ إِلَّا مَقِيتًا مُمَقَّةً. Bir haya adam bilecek bolsanız diptir. Adamlar şonu içinden yokuşur yenir, yigrincidir adamlara diptir. Şu iderana, şu erk adam hutbuhut Müslümanlığın yüreğine yigrincidir diptir. Adamlı hutbuhut şon geliyar o dip soğular diptir. İyi. Bir adam hayatı yok bolsa yigrinci olur. İyi. فإذا لم تلقه إلا مقيتا ممقتا نزعت منه الأمانة. Ohum şol adam yuvaş yuvaş hıyanet eder. Yüzünün suyu yok, halkta yigrinci görüyor. Bir zat anansan derew dargadar. Namsyňda ananıp bolmar, malyňda ananıp bolmar, öýüňde ananıp bolmar, maşin motoryňda ananıp bolmar. Heýre haýyn adam bolar diýipdir. Haýaty ýok adam. Iýdi. فإذا نزعت الأمانة لم تلقه إلا خائنا مخونا. Ohum bir adam anamly bolmasa hemme kişini haindir diýip. Ananıp bolmaz ha. Kulak kesýändir diýip hemme kişi jere tanýar diýipdir. Iýdi. Nuzi'at minhu'r rahme. Ohum ol adamdan yüreğinin bu kulli rahmu, mehabbetu, yüreği awimu, o zatlar bilmez ol adam diýipdir. O tarap oğlun uşak ağlaşıp batıyor, o tarap derde ulaşıp batıyor, o tarap uluqon müşkili düştü, o zatla on vücudu ne olmaz ol adamın diýipdir. İydi. فإذا نزعت الرحمة لم تلقه إلا رجيما ملعنا. Ohum ol adamı hemmekş lanet aýdýanlar diýipdir. Dargamış, betbaht bolmuş, Hudaý cehenneme salmış, onu hemmekş beddua edýänler diýipdir. Ol muqaddemeden fikretha. Hayaty ýok adam amanaty bolmaz, amanaty ýog'un rahmaty bolmaz, rahmaty ýogy hemmekş beddua eder. Iýdi. Nuziat minhu rabaqatul islam. O ýagdaýa barandan soňra boýnundan Hudaý imanny aýryp kafir dünýeden geçer diýipdir. Resulullah'ın aydan sözü. Ravahu İbn-i Majah senedim ma Resulullah'ın aydanlığına. Hudaýdan dilimeli bolacak, Hudaýa yüzüm suwly bolsun. Hudaýa men hayam bolsun. Hudaýa haram iş etmäge men utanaýyn. Men hem adamlaryň ýanynda hayaly bolaýyn, hem Allah Taala sen huzurunda hayaly bolaýyn diýip. Allah Taala haya, iman, Allah Taala özüniň mehabbetinden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala dostlarynyň da mehabbetinden aýyrmasyn. Parahatçılık, emniyetçilik, iman avri, mescid medreselerimiz yürüyüp dursun inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Felaq-u Nas koşup okuyaylıyım. İl günümüzde marizlara, musafiratda, hıtmatta, qurbatta, müşkilli doğalla, il gün vatanımıza dua ederdi. Okuyuverim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Pira ilahen baden pira. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Bir neçe hatimler, tesbihler, salavatlar, zikirler vadiptir. İlahi amin. Ümmet-i İslami'nin ruhuna. İlahi amin. İçeride daşarlarda hemmelerine dua ediyor. İlahi amin. İman, avri, haya, içerilerde mehabbet, vatan emniyet, ağzı verilip, mescid meclise yürüyüp durmak. İlahi amin. İlahi amin. Kabullur inşallah. İlahi amin. Amin ya mucibet davat. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınız yardımdan çıkarmak. Bereket.